Hemmä salam dostlar janyňyz sagmy serediň şu taýda kolonkalarymyz kiçjiginden ulusyna çenli ine menä göwnüm ýetdi şu kolonka serediň daşky görnüşini we bärde karaoke box iň aslavnoý kolonkasy gaty çykýa we şu taýda özüniň bir mikrofony çykýa we bärde mikrofon şnurly mikrofony çykýa görýäňizmi ine aslavnoý sesi gowy çykýa şu kolonkaň i bärde muň ýaly kolonka budam JBL-den galyşanok ine şu kolonkalar Sebäbi kaçestwasy boýunça, agyrlygy boýunça söz ýok kolonka ine şu Divaki firmaňky ine. Isleseň ýatyryp goýubilýäň gapdala, isleseň dik goýubilýäň şuň ýaly iki gapdaladam ýatyryp goýubilýäň. JBL ýaly ine. Görýäňizmi ine. Bärde hemme zat e, dakyp bolýan mikrofon, fleşka, çip diýdi. Şuň ýaly. I bärde kiçjigi bar ýenem şuň ýaly ine. Budam şu Divaki firmaňky. Gaty gowy ýagdaýda kolonka görýäňizmi? Ine. Prosto söz ýok. Şu iki kolonka söz ýok. Ana. Gyzyklanýanlar profilde nomerimiz bardyr ýa-da aşakda goýup geçjek. Öýüňize çenli dastavka edip berýän hyzmatymyz bardyr. Biz hemişe siziň hyzmatyňyzda.